Salam, hormatly vatandaşlar. Men bugünkü etjek çykyşym Türkmenistanyň içinde we daşynda bolup geçýän wakalar hemem häzirki yer ýüzünde bolup geçýän wakalar hemde goşadyrlyk içindäki opozisiýonерler barada birazajyk gurrun etmekçi bilen we gelen netijeler barada hemem analiz etmekçi biraz. Ýa-ni insonkedak geçirilen ýygnakda, Türkmenistan içinde geçirilen ýygnakda Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň işinden el çekýänligi, gitýänligi barada öwlan etdi. Inni asly Gurbanuly Berdimuhammedow gelen döwri bir gelen adam. Inni bu ýa-ni gitmesini ýa täze saýlaw geçirilmeliginem şol bir wagtyň özünde öz aýdyk geçdi. 12-nji martyň 12-sinde täze saýlawlar geçiriljek diýip, ýa-ni gaty gyska wagtyň içinde, bir ýarym aýyň içinde geçiriljekdigini aýtdy. Inni bu ýagdaýy Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky halk kabul etmelimi? Şunu şu saýlawlara gatnaşmalymy ýa-da näme etmeliligin ýa-ni soraglar ýüze çykýar. Halk özüni nähili alyp barmaly bärde. Ne başyna gelsek, Gurbanuly Berdimuhammedow ýa-ni aýdyşmaýal gelenne bir kanun gelen, ýagny şo gelen döwründäki konstitusiýa kanunlaryna prezident ölen ýagdaýyna ýa-da bolmasa agyr syrka bolan ýagdaýyna ýa haýtdyr bir adatdan daşary ýagdaýyna ýüze çykan ýagdaýyna prezidentiň borjyny wagtlaýyn ýerine ýetirmeli adam, ýagny wagtlaýyn sözüne ýa-ni aýdyp geçýän ýene bir gezek saýlawlara çenli wagtlaýyn prezident borjyny ýerine ýetirmeli adam premier ministri ýa-ni vice premier ministri Öwedgeli Ataýew bolmaly. Inni Gurbanuly Berdimuhammedow nädip geldi hökümet başyna? Bu Öwedgeli Ataýew türmäge basdy. Halka hiç bir ýagdaýda düşündürüş bermedi. Çalak çulak beren düşündürşem ýa-ni onuň bir garnynaşy özüni asypdyr bir zat diýip onuň aýalyna çen ýa-ni basarly da şo adamyň maşgalasynan basdy. We bu ýagdaýyň ýüze çykkanlygy, bu Gurbanuly Berdimuhammedowyň hökümetiň başyna gelenligi türkmen halkyna guramaçylykly bir jenaýatçy toparyň planlarynyň ýa-ni başa baranlygyny görkezdi. Şo taýda ýöne halkam ýa-ni syýasy taýdan hiç hili bilgisiz halk ýa-ni näçe ýyllap bir degradasiýa edilen halk bolan üçin şo wagty garşylyk görkezip bilmedi. Ýa-ni şu zatlara syn edip oturan daşary ýurtlardaky adamlar aýtsa-da bular diňlenmedi şo döwürler. Inni türkmenler gördü, türkmen halky bu bolup geçýän zatlary, oň eden hereketlerini, häzirki wagtda her bir adam, her bir hojalykdan basylyp ýatan adamlary gördü. Kim biznesmen bolsa, kim ýokary işlerde işlese, kim watançy bolsa, ýa-ni watançy diýdim, ýa-ni harby gulluklarynda nemelerine işlän bolsa ýa ýokary wezipelerde işlän hemmesini bir-birden alyp türmäge basyp otyrdy. Bu beýdip ýa-ni Niýazowyň döwründen dowam edip gelýän ýa-ni gyrgynçylygy hasam berkitdi, genosit ýoluny gowy düşdi. Adamlar degradasiýa edilen adamlaryň bilimsizliginden, kanun taýdan bilimsizliklerinden we olaryň hiç hili syýasy pikirleriniň bolmadygyndan peýdalanyp bu adamlary ýa-ni isledigçe basdy, isledigçe ýa-ni öldürdi, gyrdy. Inni şeýle bir adam, şeýle bir özüni prezident diýip oturan, ýa-ni prezidentam men diýesim gelmeýär, goşadyrnyk içinde prezidentam bolan bolsa, inni şol adam saýlaw oglan etýär-de.
Ne diye bir yarım ayın içinde diye bir täze prezident saylamaly ýaşlara ýol bermeli, öz oğlun dowmasyny halkyň gözüne dürtüp görkezip otyr da. Indi şu zatlar gören halkam düşünse-de, bilse-de, inni nämen garaşýanyny bilse-de, el ayagy agzy baglanan ýaly ýanky biraz neme dip ýanky nähili aýdaýyn, gorkýa diýsen halk gorkmaýar. Halk gorkýan bolsa, ýanky biziň döreden emmeki gulluklamada bunýaly bir döwlet derejesindäki gizli nemelerini alyp barýan syýasatynyň bir hapa nemelerini açyp halk görkezmeýär we adresler uradylmaýardy. Ýöne gorkmasa-da alaşsyz galdy-da şu türkmen halky alaşsyz galdy. Indi halk şu ýagdaýda özüni nähili alyp barmaly diýilen soraga men öz gelen netijem şu saýlawa boykot bermeli. Diňe boykot bermeli şu saýlawa. Sebäbi bu saýlaw kanun ýene-de aýtýan ýanky ýaly bir ýagdaý bolaýan ýagdaýynda prezident ölli, agar syrkawlady ýa özi atstavka çykjak. Ine şu atstavka sözüniň türkmençesi ýok da işinden çykjak diýdi, gitjek diýe. Şu bolan ýagdaýynda kanun kadasy tertip düzgünü bolmaly. Indi biziň konstitusiýamyzy ütgödüp suwuny çykarlap ýanky öz eller bilen ýazdylar. Bu konstitusiýany öz ýazan konstitusiýalar bar häzir Türkmenistanyň. Şoňam ramkasyndan çykyp ätlep, şonam baskylap, indi bular bir ýarym aýyň içinde saýlaw etjek bolýarlar. O saýlawam nähili etjek bolýarlar bir ýarym aýyň içinde. Mene düşünüp bilemok nähili etjek bolýanlaryny ýöne. Hemme kişi belli zat. Öňkü saýlawlarda nähili geçirildi saýlawlar. Öňkü saýlawlarda ine şu Gurbanuly Berdimuhammedow ikinji ýazak nemedenne mekdeplerde okuwçylary alyp galyp, ýanky konvertlary barna aýyryp gelen adamlar pasporty bilen gelýär, şo saýlaw учаstygyny, pasportynyň nomerini bir bellä alýar we eline şo nomerli blanka berýär. Şo blankany bir ýapyk kabinaň içine girip ýanky ýazýar kime ses berýänini ýazýar. Alýamyn malumlar okuwçylara tawşyrýar, hemmesininkini pozup diýär, şu Gurbanuly Berdimuhammedow diýip ýazyň diýip saýlap şey diýip ýanky meňem bir jigim şonýaly giýje kakasyna jaň edipdi. Ýanky diýip şonýaly malum galmaly diýdi, şo adamlar ýazmaly zat bar diýär şu saýlawlar diýip aýdanna kakasy işiň ýok diýip jogap berdi. Şo gyýdy jaň etdi kakasyna, meň doway orduny jigim. Kakasy gyýgyrdy, işiň ýok, geleýär diýip gyýgyrdy. Ine şol gaýtdy ýöne, ine şo malumlar, galan malumlar, okuwçylar ehliýärde ine şo düzgün, şonu ýazýarlar, pozup başga kişiň adyny ýazdyrýarlar da. Kime ses berenem bolsaň şonu pozýarlar, eger şol Gurbanuly Berdimuhammedow däl bolsa. Indi bu edegem şol işi etjekler görnüp dur. Bu edek Serdar Berdimuhammedow edip düzetjekler görnüp dur. Ýöne halk näme etmeli? Halk diňe boykot berip şol saýlaw geçmez ýaly etmeli. Geçmesin saýlaw. Saýlaw geçiriljek bolsa, diňe parlament çykyp hiç hili Gurbanuly Berdimuhammedow eli nemesi ýok, gatanjy ýok ýerde. Ya beýleki diktaturan arkasyndaky güýçleriň ellerini ýeňsesine daňyp, şo parlament çagyryp bilýär, saýlaw edip bilýär, edeýin diýse. Ýa-dam bolmasa, halkyň özü talap edip git gümüňçek diýip kop, şey diýip çykaryp, saýlaw özlerine prezident saýlap bilýär. Ýöne biz şu prinsipialny diýilýär, ýörüýte bil kastlaýyn, ne prinsip boýunça şu bir duran prinsipialny biz şu saýlawy gatnaşmalylar, oňa boykot bermeli. Indi
şu zatlara düşünüp görüp gören yankı Türkmenistan'ın hükümetini yamanlan olup emma şu Türkmenistan'ın diktaturasının arkasındaki ellere güýçlere yankı şu güýçlere hyzmat etýän goşadyrnak içindäki opozisiýalaryň edip beren hereketine men düşünemok. Hasam gelli Kärhizowyň bu eden işlerine men hiç ele aklym alanok. Gelli Kärhizow özüniň aýtmasyna görä 2015-nji ýylda ýurt içinden çykyp gaýdan gününden bäri ýanky görüşip gelýärmişin şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň rejimi bilen görüşip gelýän diýip aýtýar öz aýdyşyna görä. Emma gelenne bir kanun, gidişi bir kanun, saylanışı bir kanun, bir geçiriljek bolýan saylawa dalaşgarlyk edip daşary ýurtdaky ýanky opozisiýa diýip ýöreniň içinden çykyp mennidi prezident saylawyna dalaşgar diýdi. Indi bu diýmek näme? Bu dalaşgar diýýär-de men düşünjümçe gelli Kärhizow onda Gurbanuly Berdimuhammedowyň bir kanun gelenne, bir kanun edişine garamazdan şonuň geçirjek bolýan şol guramaçylykly jenaýetçi toparyň geçirjek bolýan saylawyny gollap şoňa da gatnaşmak isleýär. Şey diýmek bolýar, bu gönden mantı, şo başga hili hiç ele mantı düşünürşi ýok. Indi bu eden absurdunyň üstüne ekrana çykyp aýtýar, ýanky men niýe hökümet başyna barsam diýe prezident bolup, men niýe $20,000 berjek her bir türkmen raýatyna diýe. Indi bärde görnüp duranda her bir türkmen raýatyna $20,000 berjek bolsaň, eger 20,000-y köpeltsek 5 milliona, onda 100 milyard pul bolýar, 100 milyard dollar bolýar. Olam ýöne manadamda 100 milyard dollar. Sen 100 milyard dollary halka bu berip beren adamlara bermäge kimden ruhsat alarsyň? Aýdaly ine aýtdyk, ine sen bardyňamda şol hökümete bardyň diýeli. Birinjiden sen hiç kim ertmeýär. O taý düşünüp gelýär, gaty bir iskulçy içinde ýagda ýüze çykyp iskulçenýa bolup adatdan daşary ýagda ýüze çykyp edip sen bardyň. Sen şu 100 milyard puly aljak men prezident bolmam üçin halka paýlajak diýsen. Saňa oňa kim ruhsat berjek? O gaznada birinjiden 100 milyard pul barmy? Ýokmy? O taý belli däl. Türkmenistanyň ite birsmek bergisi bar. Şonça baýlygyň üstüne otursa da özüniň tebigi ýanky baýlyklaryny rejeli ulanyp bilmeýänligi üçin her bir ýokary wezipede oturan adamlaryň we ýanky diktaturany ýöretýän güýçleriň eller şol güýçleriň jüglerini bir kanun ýagdaýda pullar giyip duranlyk üçin ýanky rejesiz olan ýanlyklar üçin bu ýagdaý nähili aýdaýyn belli däl näme balyk. Gaznada pul bar bolsa adamlar çörege oçurda durmazdy. Gaznada pul bar bolsa adamlar çörege oçurda durmaz. Indi ikinji soru. Bar sen allyňamda şonu oň özüni sen nerden durjak? Saňa gaznadan pul almaga kim ruhsat berjek? Onsa sen almaga onu nädip sen özüme ruhsat berjek diýip allyň da sen hakyň barmy onu almaga? Gelli Kärhizow jogap ber. Sen hakyň barmy şu puly almaga? Sebäbi gaznan puly ol diňe bir häzirki aýaw üstünde gezip ýören türkmeniň haky dällany, bul intäk türkmeniň gelejeginiň inniki dowuljak çağalaňam hak bar o puluň içinde. Sen nädibede aljak şu pullany sen häzirki gezip ýören adamlara berjek.
inneki doğulacak çağalan hakkını sen näme nirden alıp berjek. Ya sen pikir etdiň, $20,000 bersem adamlar hoşal bolardanym, gezi berer, soň galany soňary berer diýip bir plansa, bir jahyl bir görnüşde şunýaly bir zat etjek bolýarmy. Onu saňa etdirmäge hiç kim ýol bermeýär. Sen eger öz programmaň ýok bolsa, sen bir özüňe gyýgaryp otyrsaň da uly adam bolup utanman, şol ýa sapar agadan diýen dokumenti bam, olar diýen neme däldiýen, näme ýanky grajdan, näl Türkmenistanyň diýen. Näme sen grajdany bolsaň Türkmenistanyň. Ona sen Türkmenistanyň grajdany bolup gezip bilýän bolsaň şu ýagdaýynda onda sen nire hyzmat edip näme etýäniň sen gaty düşnükli bolup dur bärde. Sen tagam bu eden hereketlerinden gaty düşnükli bir netije çykaryp bilýär halk. Halk sen oýnajak o $20,000 bilen oýnaljak oýunjagyň däller. Halkymyz öňküsi inni gorkanok, öňküsi bukulanok. Halk ýowaş-ýowaşdan kontakta geçýär. Sen näme bu häzirki döwürde? Halk internetde näme etmeli? Görýänsiňi halk kontakta geçip dur biz bilen. Halk gollap dur. Halk aktivlaşýar. Sen pikir etýänsiň, ay bulara şu $20,000 diýsen gatyp uly pul bolup görnüp näme derdi? Körüm, hasasyn bir gede gallar ya. İki gede gallardan o körüm bolsa, hasasyn bir gede gallarsa ikinji gede berk tutýar da elini. Inni biziň watandaşlarymyz bize giýje günü uradyp duran informasiýalar bar ýanky hatda şu owadan depen kimiň gurany, kimiň proýekti, arxitektor kim, içiniň tertipdiligi kim döretdi, şoň içiniň rejimin kim döretdi. Şol adamlaň ady familiýasy gelýän bolsa, yüzüni yapıp gara maska giyip ýanky atlaryna aýdylmaýan amonlaň ýaşaýan ýeri ada aňyrda dursun, ýaşaýan ýeri, aýaly, çagalarynyň nirde näme edip ýörenleri, şu zatlar bize gelýän bolsa, biziň halkymyz samsyk däl. Biziň halkymyz samsyk däl. Hakykatdan hereket ba, kontakt ba, hereket edýärler, görýärler, düşünýärler. Bu halkymyz biziň Murat Gurbanow $500 berjek öňe aşyk diýenne düşündi. Ana şo gerek ağlanny we inni düşündi. Düşünmedikler siz kaviçkan içindäki ýanky kaviçkan içindäki opozisionerler siz düşünmäňsiz. Halkyň samsyk dälligini. Halk düşündi siziň samsyklygyňyza. Sebäbi halky siz hiç bir $20,000 bilen ya $500 bilen ýanky satyn alyp bilmeýäňiz. Halka gelejegi gerek. Halka gerek zat gelejegi. Halkyň gowy ýaşamagy. Bir gün biri $500 berdi, bir gün gowy ýaşap ya biri $20,000 berdi diýip 20 gün gowy ýaşap soňundan soň näme belan sap boljagyny düşünip oturýar halk. Inni özüňe ýanky gelli käri edip gaty giň hereket etdiň sen. Sen geçen ýyl Murat Gurbanow $500 berjek diýende sen ataňdan galan ýurt bamy sen kimden alyp berjek ol $500 barradarry diýip gyýgaryp otyrdyň. Innem aýtýaň sen men $20,000 berjek diýen bu hereketiňe sen nädip düşünmeli? Ya sen hem ýanky eline programma ýazyp berilýän ýanky bar nemäň agentlarynyň sanawyna durmaň bize hiç düşünmedik, oturdum diýdiň, çykdym diýdiň, seni tanaýanem ýok, seni bilýänem ýok seni içinde. Sen owadan depede oturan bolsaň, şo taýdan çykan bolsaň, birden ýanky owadan depeň içinde häzirem o diňe bir Eýranly türkmenler däl, hakyky türkmen, Türkmenistanyň türkmenleri ýanky aýtjak bolýanym. Hakyky Türkmenistanyň türkmenleri sizi tananok o taýda bolanyňyza da ýanky bilenoklar.
bolmasa öňden ötüren adamlar emmesi emme kişini bilýär. Soň ýene bir geň gallaran zat, sen aýtdyň, biz barsak diýdiň, sen aýtdyň, biz barsak basha baslyk, tutha tutluk bolmaz diýdiň. Ýöne, gelli käridi. Biz barsak basha baslyk, tutha tutluk bolar. Ýöne kimler bilen bolar? Ýanky ýüzi ýapak, adyny aýdy bilmeýän, ejide ganym bir adamy 5-10 tane bolup urup depip öldürýän amonlar, diktatory arkasyndan gurjak edip oýnaýan eller, Türkmenistanyň ähli baýlygyny, ýerasty we ýerüstü baýlygyny iýip oturan, haram iýip oturan, ýanky Türkmenistanyň baýlygyny öz jusyna urup taşar ýurtlardaky banklarda hasabyny döredip şo taýlarda oturan adamlar. Ondan ýanky türkmenleri genotsit ýagdaýa salan adamlar. Şolar bilen ýaman o batha baslyk tutha tutluk etmekçi biz. Girmäge deşikler hem bolmaz ne şu wagt biz şolaň nirde näme dip ýöreni bilip otursa, ýani bir azajyk dama oturdy. Sebäbi soňuna görjek bolýar. Soňuna näme şu zatdan soňuna garaşýar. Hemmäňiz şu köpürjik bolup barap çykartyňyz da. Ondan soň başlanýar bu oýun. Siz pikir etdiňiz, samsyk mı kaýtýaňyz bu adamlary? Adamlar samsykda görüp otur, bilip otur. Ya sen pikir etdiň, men şey diýsem, men getirip gelany sen ertermi o ýanky omolşup arkadağım dik gıygarp görün ministerler, olar sen ertermi? Sen nämedin, şu taýda şu wagt belli dada. Omolşup görenler $20,000 berjek diýe gatylyp pul öýdip sen talaýar ötdiňmi, düşünmedik biz. Näme sen eger şu garşy bolsaň 2015-nji ýyldan bäri garşy sen şu rejime Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna sen garşy bolsaň, näme üçin sen oň öýlan etýän saýlawna gatnaşýan? Bikanun saýlaw, bikanun ýagdaý. Olan bir ýarym aýyň içinde geçirilmeli, öz kanunlarynyň üstünden atanak çalylan. Bolýa Murat Gurbanow ämni düşnükgül bir nähile bir aýdyn. Aýtmaga sözüm ýok o barada. O kimligini, o halkyň özüni özü tanatdy halkada. Ol ýa beýlek ýanky keçe telpek we ýanky aptekçiň dogany ýa beýlek geç sakal we ýa ýene berleri. O takır kelle we olan kimligini halk tanıdy. Ýöne siz bir ula adam, 70 ýaşdan geçen adam utanman, halkyň öňüne çykyp utanman, şo döwür ol Saparyklymow eýledi, ýanky Halmyrat Söýünow beýledi diýip, onna sen şo rejimiň aýdylýan, diýýän zatlaryny sen olara ýapylan töhmetleri dogrudan, sana ýapylan töhmeti ýalňyş da şeýlemi? Sen özüňe gater we daklaýan. Bize ýöne sana sen it diýip adyňam tutulmady. Sen bamasyňam diýmedik. Ben näçe wagtlar çykyş edip men sen kanalyny beýlekler görmesem men görýädim. Nähilem bolsa bir neme syla hormat bolmaly. Eýdik gaýgar nemede şu oturmaň diýip ýanky käbir aýtýan zatlaryňyz dogrum. Käbir aýtýan zatlaryňyz dogry ýöne bu eden pawaratyňyz näme? Biz hiç düşünmedik bu sen eden pawaratyňy, biz ýa-ni men düşünmedim sen eden pawaratyňy. Gelin oturdun sen öz aýdyşyň ýalýanky ýatar daňatanyna okatar etdiň sen. Ya sana abişa dedi oturlarmy, gel sen şey diýdi, beýdi näme diýip ýanky eşitdik bir daş ulakdan, bedem sen ýanky aýalyňam kimin garnaşy, näme aratnaşyklaňyz we kimler bilen. Ýöne nähilem bolsa aý bol adam bolýa bir gatrak diýýä, goýýa bir salyhatlara adam diýip bir azajyk sylagyňyz bardy ýöne. Bu sylagy sen gaty şok ýagdaýa düşürdiň adamlary.
şok ýagdaýa düşürdiňiz eden hereketiňiz bilen. Ya sen şo ýanky Murat Gurbanowdan we Hudaý saklasyn bulara bir goşulmaly, bulan özi dillal liderini sen gaýtaladyp diýdirip, ýene adamlary ýa serpikdirjek bolýarmy? Adamlar inni ýa serpikmeýär, adamlar gördü, düşündi, näme-nämedigini bildi. Ana şonu aýdaýyn. Inni bu Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçerjek bolýan bir kanun saýlawlary. Näme üçin bir kanunlugam ýanky biziň türkmen halkymyzyň ýarsynyň köpüsi 60%-dan köpüsi daşary ýurtlarda ellerde dokumentlary sorag geçen dokumentler bilen wizasyz dokumentsiz illegal ýagdaýda ýerleşýän üçin hasam bir kanun sebäbi şol adamlar içine saljak bolsaň 3,5 ýyl wagt berek. Eger sen şol adamlar içine salman, sen konsulstwada bir guty goýsaň, o taýgam ol adamlar barmaýar. Sizin konsulstwaň baran adamlary näme edip näme goýýanyňyz adamlar gördü. Indi o konsulstwa biziň halkymyz barmaýar. Saýlaw üçin barmaýar. Sebäbi baranlary siz nähile özüňiz alyp bardyňyz, ittiýalak bolup onu gördü halk. Şoň üçin 50%-dan köpüsi, 60% daşary ýurtda bolan üçin bir kanun. Watandaşlar şu nemelere gaty ýanky seriozna çemeleşiň, gaty seriozna pikirleniň we dogry hereket edin. Bize günne naşa ýurdun içinden, daşyndan ýanky gelip dur habarlar. Häzirni bärde ýanky aýdan da atlanmaýynça gelli käriyede fam şunýal sorag döremäkman. O meni kim ersin olsa, seni kim ersin aňryk, sizi kim ersin diýen sorag ýüze çykar onam ştaýda ýadymdan çykmaka öňüräginden jogap bereýin öňünden. Bizi ertjek adamlar halkdyr. Bizi ertjekler halkdyr. Bize ýanky Türkmenistanyň içindäki oturan adamlardanam gelip dur habar, daşyndakylardanam gelip dur. Türkmenistanyň içindäki ýokary işlerde işläp ýören adamlardanam gelip duran habarlar bar. Sebäbi olar inni nämeňi aladasyna düşdiler. Bärde ütgeşmäň boljagyny gödegini tutup öňünden başjak bolýarlar. Ýöne hiç kim bu boljak zatlaryň öňünden gaçyp bilmeýär. Ýöne özleriniň eden hereketleri bilen özlerini azajygam bolsa özlerine beriljek jezany ýeňillendirmek üçin şu hereket etýärler. Sebäbi ýanky diýri şaýatlar bar, owadan depäniň we beýleki türmeleriň diňe bir eýranly watandaşlarymyz däl, diňe bir eýranly türkmen watandaşlarymyz eýse beýleki türkmen watandaşlar bu zatlaryň hemmesi hökmany suratda halkara suwdyna halkara suwdyna waýenny suwdyna berilip bu mesele çözülmezden, şu genosidyň öňe alınmazdan saýlawlar geçirilmeli watandaşlar. Biz arasa dogry bir aýdyň aňarsa görnüp duran nemeli ýurtda ýaşajak bolsak, şunýaly bir sistemaly dogry ýurtda ýaşajak bolsak, onda biz häzirden öz edip zatlanmada etmeli. Şu saýlawlara boykot bermeli. Ana şonu aýdaýyn watandaşlar, köp sag boluň dinläniňize.